Hormatly radio dinleyijileri. Dilim 40 gatly radioyny estirmegimizi makul bildik. Mundan köp yıllar öň Türkmen öýleriniň birine bir oglanjyk dünýä indi. Ol oglanjyk şatlyk getirdi. Ýöne dünýä inin oglanjyk soň ölün. Edil şonçorak hasratam töwrüne kadymlary ýat etdirdi. O adamlar. Şu gün dünýä inen oglanjygyň kakaty paragat diratyň üstüne alaman dökülenini ýurt üçin, ar namys üçin wepat bolupdy. Kakatynyň 40 berilýän güni ol dünýä inni. Onuň adyna ýyllar da gaýda. Ne ýurýan jemaat? Ay bolar. Oğlunun adını iyil laksan havu. Akası iyil üçün wepat bolan bolsa, on oğlum iyil oğlu bolar. Doğru. On adyny goý iyil daksın. Asıllyanaş, oğlunun adını ýok diýip goýarsak nähil bolar? On kakasy ýok aýtyryp wepat boldy ahry. İyil oňlasa atyň soý diýipdirler. Adyny eşden duşman iyidine gaýsynlar. Şeýdip dünýä inin oglanjyk ulus il at takdy. Oglanjyň ejesi Töpeül öz perdesini günnün gorap ýerlen gizläp saklady. Töpeül ýok üçin enornum atornum tutdy. Ýok edermen batyr üstesine de il halar baş bolup geçdi. Töpeül adamsynyň hatyrsyn saklady. Ýagşyň hakykat ýellip täzeden garnaşlyk açmak üçin geleniň habaryny almady. Men ýowjany öýle işikletsem armanym ýok. Birim var, müňüm var diýipdirler. Töpeül aýdy şalem etdi. Goňşy obadan orta barmak gal gelin edildi. Uly toy tutdy. Oğlum bilen gelinim gülüşüp oynaşıp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdalynyň oğluny 6 ganat aýgy tutdy.
Şol öýün gelim gidimi egisilmeýärdi. Olary bir öýe ýuwuň çalýan şirinden mukamlary hoşgulu mahmul owady maýryp getirýärdi. Ýuwunyň gelini gözel, gelenleri hylmat edip ýetişi bilen okdy. Böyle kız. Götür ver. Al bakalım. Ay sağ ol canım. Haydi kâli çay oldu olmaz bu kâli. Ýöne bu zatlar gözeliň gaýyn emesi töpegüli yaramaýardy. Şoň üçin bir gün geliniň ýanyna bardy. Gelin, çay suwuňy özüm ederin. Sen ol öýe barda diýinjiň al. Bolmasa tikinjiňi tik. Yok gädem. Sen gaýdy ber. Men özüm ederin. Toba toba. Menini garrapdyryn. O meni öz oglumdan gaban ya. Gel käbäm gel diýmekden geçen gaýtam sen gaýdy ber diýe. Onqa bellile. Asrol ýat adamlardan ýaşnaýynam diýen ok. Gaýtam. Wah. Men öňräkden mer aň ýandy. Oğlumam şol qadmasy bilen ol gözellen bir habarda. Köpegüli öz ýowuz pikirler alym berdi meselä. Ol oğlunyň öýüne baragydy. O ýerde oturan mihmanlary, "Turun, göterilim. Size aýdym saat isläp gelen nimeler, siziň päriňiz başga zatdy" diýip aýdy gelýärdi. Şol wagtym ýalňyz perdende müngüni degmäýini diýip oýlanýardy. Köpegül iýigidir pişgesini eline alyp, öýüni köşeşdirmek üçin goňşularynyň öýüne bardy. Salam alik. Alik salam. Gelewur Tepegül. Öýüňde mihman gelipdir o. Aýdym sadyň sesi barra diýene. Hawa. Mihman gelli ýowjanlary. Goňşy diýene. Gelniňe hut sen bagtyna yaradylan bir zat diýene. Öýüm başga dadym başga diýip diňe öz işi bilen hysırdanyp beren o. Tüweleme. Hemme işe yetişýär. El aýak ýaly diýene. Köpegül gelini hakkında gurun edilmeğini islemezdi. Eger şeýle gurun başlana aýsa, onu başga ýana suwmaga çalışardy. Wah, men akly çasan neyfene. Gele gelmän düýäňizi botlapdyr. Höwri köp bolsun diýmegi mundupdyryn. Höwri köp bolsun. Taňry ýalkatyn.
Bir gün ýoğus adamna obodaşlarynyň biriniň öýünde saz çalyp oturdy. Ay berekella. Ay sağ ola. Yok bolsun ýoly, yok bolsun. Ay sağ ola. Ay berekella. Ay Eriňe güller bitsin. Adamlar, sazyma hormat goýanyňyz üçin köp sag bolun. Eger ursat berseňiz mene anni turaýsam diýen. Oy. Yoğakşy. Turmağa ruhsat weli hol geçen ýylky tagmalap goýberen ogşuňyzy gördüm şu gün. Ha, ertiýinden gidäýmeseňe ol bir jelagaýdan çykjak. Ýüzi aňryk ýaly gördüm. Tagma biziň kim bere daga? Ha? Tagmasy diýen, tagmasy biziň kimi? Ha, sizinki. Ýanda hüwremma. Howa onsoň Onsoň ol sürüp gaýdy bereneme diýdim de ýene-de gel özüm bilýän bolaýmasyn diýdim de habarym etmedim de. Meri dag alyp gaýdy berenem bolsaň mordy. Olady şu uzorakda. Ay alyp gaýdy berenem bolsaň mort diýen meri daga. Aýdanyň üçinem sag bol. Ay kösen çekip duran däldirle diýip pikir etdim de. Görün ýeriňiz nirräkde meri daga? Nirde gördüňiz diýen? Ha, ola daşrak. Balguy töwereginde. Ay oň ýerinden gitmeli bor. Ýerinden gitmeli bor diýen. Kösen çekýän bolsaň men gören ogşugym senki bolmaly. Ay sag bolun meri daga, sag bolun. Ay uğruna çykarsla. Ýoğu öýlerine baryp ejesiniň kapsyny açdy. Eje. Tepegül aýaklar eşitip ýatanam bolsa, süýji goda ýatan kişiden bolanmaly. Eje. Kim bi? Eje. Men beje. Ýowjan senmi? Geldiňmi oğlum? Hawa. Näme eýgilikmi? Giýişläpsiňli. Ola eýgilik la ýollaşlamyň ýanyna eýlenmeli bolaýdym. Bolýar-da oğlum. Parda diýinçiň. Ay, diýinjal bolmam ka diýen eje. O nähili? O geçen ýyl tagmalap goýran ogşumy ýadyňda meje? Oy näme ýadymda bolman? Ýadymda. Ýitdi de baş bermän geçen. Ýitmän reje. Oy. O şol goýran adam bar, ýani şol adamy gördüm. Şeýlemi? Hawa. Şol ogşugyň ýydynyň gitjek bolýarmy? Hawa je gidäýim diýen. Ýerre goýarjak bolarsyň da. Şey diýe gödel oklapmy? Bilemok. Nämeje? Ay ýokla ýowjan. Ýerle gitjek bolsaň aňyr berdi atlaryň taýýarlaşyr goýaýsa diýjekdim de. Ay özüm de atlamy taýýarlar neje o işi. Ay bolýar-da. Ýerden çyk oýarar. Şeýit eje ýerden oýaryn. Bol.
Tepegül adatdaky säli bugünem iyi royun. Çay gaynatdy. Taşı keçeli çüýüşe suw goýdy. Oğluna gerek zatlar taýýarlady. Yoğcan, turdun mu köşük? Turdan saat verdi. O men turdum mece. Ha? Geyinip durun. Ha. Yoy, nere jemlenýän? Gözel, yatıversen yatıver. Entek ir. So tağmalany oşomudy görüp durlar. Şonu alıp gelsem diýen. Ýerräk gitmeli, sen okuýan al. Ejem ýanyndan çay içerin özüm. Ece, senem adara koyaydym öýtýän. Adary bolmady oğlum. Annahar edin. Tüňürüňem suwdan doldurypdym. Bolýaýdy. Aýdylan ýerden tapyp bilmeseň aktarjak bolmam ýörmegin oğlum. Gaýdy bergin. Bor Ece, bor. Tepegül'ün oğlu wagtyny köwlenmedi. Tepegül inni 7 gündir oğluna garaşyp daňyny dik oturup atarýady. Gözelüňem gözleri ýolla alypdy. Bir ýagdaýa gözel çydamady. Günleriň birini ol giýjäň ýarmyny gaýnynysynyň işiginiň agdyna geldi. Yenedi. Ay yenedi. Hay görgüli. Katrak yatayıp duruýdy. Wah, maşgala bir gara wagt bolup urandyň. Duruşuna gara wagt bolar eken. Bet batlygam öz hemrat bilen geler eken. Hey ýol diýer bolan bolsa, bu wagty deňeç gelmezmidi? Wah, oň ýerinden giderede adam ýok. Allah can. Öz ýekynderin menden özüň koltuk ber. Gaýnynysynyň kapysy açylman soň gözel öz öýüne doranyp geldi. Tepegül oýrmy yksyran bolsa-da ýüregi iňjalmady. Wah gelincan. Yoğcan bagty bir açyk bolsunna. Atasy ýaly bagty gara bolmasynna. Gelir enesi gelir. Ala dedim men. Ah, gelincan. Özümi was ýürek durýadim. Seňem ýüregiň howsala düşüp uran bolsa bagtym ýatypdyr. Tepegül geliniň ýanyna barabam dar göwünü giyin gelip bilmedi. Ýene öz işigini açyp zerinmäge başlady. Wah, yoğcan. Seni öyle işiklettim deyip, yayınap gezecektim, bolmadı. Sen oduna menem tutuştum. Vah balam, bu zatları dine ödüm milyam kam diýýädim weli.
Senem ağyan ekenin balam. Vah, yeke dikrarım, men nenen yanmayın, nenen köymeyin. Sen bu tulağın ayağın dürüst basmayanını men nene möngsüden ekenin. Şoň çönem başını alıp gidipsin köşecigim. Beyle niyetin bolsa, baht garayjana bir duydursan bolmadymy? Ya men betbaht, bu zatlardan bir habardır aýtdyňmy? Vah, yüreğimden daş atmayın niydin köşek. Ah, Tanrım. Yeke didarmy sergezdan eden şu tulaň bir meni aýbynyň üstünden duçar edeweri. Oğlumyň aryn özüm alaýyn, özüm bu tulanyň gözüni köwläýin. Köpegül gıl sorunyaly bolup düşügünden turdy. Ýoşluk bilen oğluň öýüne golaýlaşdy. Ferip mäni ýoşladan galdyryp, geliniň ýeki özüniň ýatanyň wörtdi, ýygyna dolandy. Susuzlukdan halis enki gaçan çarwaya gitbugün alaňlaryň aňyrsyna dugulanyny beýik bir depe çykdy. Onuň ümüzlän gözleri depäň etegine ýaýylyp ýatan küren owa düşeninin ulyl bilen gıýgyrasa geldi. Bir salym dünýäni unutup ank bolup owa seredip durdy. Hatara öýler bir laý gözden geçirdi. Nerden bir ýerden gelen gyjak gaçykly dutanyň owazy ýugyň süňüne ýeňillik goýdy. Saz ýöwüni erkine goýmady. Ol duran ýerinden göni owaz gelen tarapy gurdy. Şol owazym onu küren owaň aňyr çetinäki ýat başyp oturan gara öýüň işigine alyp bardy. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Gelmeýän. Geçiberim opa. Ýowa saz çalyp oturan ýigidiň gapdalynyň ýeri berdiler. Mehman, çay içip otur. Sağ olun aşır. Ay bereket sağ ol. O mihman. Eden ha saat çalışıp aydım açıp ödarı güýs sinaşan bar oturanlar. Han senen bir ýol gaçyryp ber. Göreli. Gözlerim sedip dinleýişin. Sazdan havarym bardyr diýär salmet ýa. Ýogy
bu sağalan şaatlygyň maksadyny inni düşünüp galdy. Özüniň toy beýle kydyr diýip bir ýere gelenini utandy. Bolsa da sır bildirmedi. Dutar elin aldy. Hay bor ýaşullar. Başardığımızdan näme? Ide mena çalyp berýär. Ay şehit bakan dinler yer bakalım. Şeýle Ay berekella. Hay berekella. Öyle mi? Ay tawşy bola. Yoyun sağ golunu çakkınlık bunu huvada aylap dugutan Kristiyana savrım kakışı bir jadyly mukamı huvadan kakıp alıp dugutarın kədetine qap qorup oturan salme diýdi. Ol sol qap qorulun ovady gül seçilen ýaly töwrege ýaýra diýdi. Onu. Ay elime güller olsun ha. Emiyip marmaz, berekella, berekella. Ay berekella. Ay berekella. Berekella mehman. Hey ömrümüz ok bolsun. Ya batırlık ya o. Pay pa. Sene ömrek gelmene kenin. Dört yaşa yiğit, eline güller üstün. Dinleýän üçin sag bolun adamlar. Özüňizden bir heň çalyp berme. Yo yigit yo. Dutar uzatmaňa. Biz onu her wagtdan dinläp bilýär. Atı doğru. Bugün taňa tiýança gelek sana bermeksin. Nene bolýan adamlar? Ay atı bolu bilýär. Hani çalyt. Bir aýdym zıgan basır aýtaňa. Hey, gereňiz aýdym saz bolsun. Ay berekella. Şeýle akly. Onu gyjakçyňyzam kowsun adamlar. Ha, diýip şoparym çalsın ýanyna. Hani ýör.
aydın arnamı sığdı bulunun zamanıdır. Ey yansın karun ki bu mali hazine boş devranıdır. Ah neyleyin baktım karı ay yürek bağrım bollu para. Barın aydın sever arab derdimin o dermanıdır. Hemen çapın kalın. Kaç hastağını kılavarım. Ay hastağını kılavarım. Arttığından o adarım. Ay kesmez bollu bu nazarım. Yanında dağ dumanıdır. Maltumul derdim ayan. Maltumul derdim ayan. Barın azap kallın beyan. Tilim yıl sen vardır diyen. Akıl onun o hayranıdır. Tilim yıl sen vardır diyen. Akıl onun o hayranıdır. Baksan bu çoğalan ne ora yeni oraydım ettin. Benim ocak benim kalbı hok eğilir ya hok tuvaleme. Dirvasın asmanı yetse. Dirvasın asmanı yetse peşeden ulu bolmul. Bir sadırgın gülün yetse hannasın gülü bolmul. Şükür kılgın kâne adı yaman dimen aydım sadı. Ün koşkun bilbil ova adı karganın değil olmuğun karganın değil olmuğun. Onun dutarın üstünü bir düğüm olup boğazının kaynıp çıkaryan sesi bütün küren ovan üstünü kanıp yayıp ayrılıp başladı. Yanı bolu param korda oğrunun bolu olmuğun. Bu vakit yapbaşı oturup karayın tuğruğu cemeneden doğruptu. Ay yollos balgulun vetli bilenin köylerin yolu olmuğun köylerin yolu olmuğun. Armağan verdi çapın. Alıp çıktın mı bunu? Ay berekallah. Çok sağ olayım. Geliyor diyeceğim. Tamam hadi bilerken. Sağ ol. Dan saat veripdi. Yoğu öz aladısını yahtsattı, mehlleden ruhsat soradı. Adamlar indi wagtymyr çene bartdyr. Menemir mal özläp biren adam. Ruhsat berseňiz indi biraz dem diýinjem alyp obamy ýoly çäýsem diýär. Ay dostluğu evlemen nepten almasın deyipdirler. Koy gitsin. Oğul mehman. Ta salıp aydım aydıp edil verdin. Geçsen näme? Bize ne ruhsat? Yani adyňy näme maksat bilen biýanlar düşen aýdaýsaňa kim bolmazdy? Adyma ýoğu diýerler adamlar.
Hawa. Bir ýiti mal gözläp adaşdyk biz. Nahyram siziň owaňyzyň üstünden düşdük. Saat sedemin ha, men sizi alyp geldi. Bizim owamda da süýjügi diýerlerini şu gün orta tarapda. Ýoluňyz düşdi, sowulman geçmäň. Innem näme ýolçy ýolly ýaşdypdyrlar. Ruhsat bolsa mene gitmek adamlar. Inim, ruhsat dilemän bir kun demdiň jalmaly ekeniňden. Ýok ýaşullar. Sag bolun, hormat seýleňiz köp. Sag bolun. Öýde ejem bilen gelinim maraşýandyr men. Baçyk gaýdan nefesi bolmaly. Sen inim gaýtsan gaýt bolun inni otur okşuk diýip ýognuň sowa çäme. Biz sana bir araşa berip goýberýär. Şonu minne ýalydy şol. Şu çalyp beren adam bir alaşa diýýär ýa-da. Oy, Agam, janagym, maňa beýle zatlar gerek däl. Wey. Adyk soğulum alıp piyada ýola çykamda da ýasynlar öýatsam gerek. Mehman ataňdan ulum diýendirler welin. Mehman öýesiniň gullyanyň bir zat bardyr. Doğru, şunda uğraytdy. Sen şu kapıda kalaşan min gitmeli olsun. Bir mahal yolumuz düşse öýemiz alıp gaýdaýar. Awara bolu bilen ýakyn gatwy batla. Ay, döwletiňiz arsyn adamlar. Ýowy ýer bilen alaşa atlanyp ýola düşdi. Gödel. Ay Gödel. Gödel. Be. Ya öýde ýokmu ka? Gödel. Gödel. Kim sen? Gödel men. Ýowjan, sagaman geldiňmi? Hawa. Ejeňe bir gelen gaýday. Görgüliň iki göz ýolunda galdy. Gödelim. Kapyň uğraşdan elki. Maňa näme Kapyny açman atyryn. Saglyk gurunlukmu gödelim? Saglyk. Hanyňyrty nahar içekmi ýa çay içekmi? Yok, men ýadyw. Ýatsa okla, gözüm gawsyny uralaýyn. Men ejeňe bir habar edeyim. Tüýje okuda ýatanlar. Oýarma gözel. Ertir. Köpegül 8 günüň ukusuzlugyndan mi, näme mi, garanky gatlyşyndan başyny ýatsa goýup, daş gatşan ýaly bolup uka gitdi. Giýjäň bir waty ýüregine bir howluşan ýaly bolup tirsegine galdy. Daş çykdy. Ol gözlerine inanmady. Öz öýü bilen oglunyň öýüniň arsyny bir alaşa dur. Ýeri, çeklidir uýanam, ýogluň öýüniň gapdalyna dur. Canlarım bu kimke? Ya da Ýowjan oğlum geleýdimke? Gelse o meni oýatmazmydy? Yok, o gelmez. Onun şu gittigidir. Bu bir mihmandyr. Atsan geldi. Köpegül assa basyp ýogyň işine golaýlaşdy. Ses ýyny ýok. Köpegül gawsaň ışatan ýeriniň ışyklatdy. Otly köýnek ýene döndü.
Bir yorgunlu iki göwre. Vay Hudaýy. Ey Tanrym. Ahir bu haram tulan etmişiniň üstünden eltdiň. Köpegül yeňil gop öýüne ýetmäge alansady. Sokudaşy nähil alyp nähil olaryň kapysyny ýetenem duýmady. Yeni de sol gure. Köpegül gawsany çalajan ittidi içeri girdi. Köpegül sokudaşyny bat bilen ýokary kaldyrdy da sol gureleriň biriniň kellesinden inlerdi. Vay! Köpegül beýlik guräniň tepesinden daşy inleränçe gözel onuň eline ýapyşdy. Vay işim gaýtdy. Ýowcan! Sen hayatsız konçuk! Köpegülüň bagtyna gara çekilinen 40 gün geçen soň arkada duýtarly gyrçyk sakally bir adam owaň garasynan girdi. Ol alaşasyny ýewa berip göýberen adamdy. Ol öňünden ilki çykan adamdan ýowlaň öýüni sorady. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Gele werin. Sowulup çay için. Ýok, sag bolun. Maňa ýowgaşyň öýüni salyp berip bilmedimiňiz? Salgı verip bilersiz. Ýöne aýaty diýip gelen bolsaňyz ýagşy ýigit. Duýtaryňyzy häzirlikçe bizde oý ötäýdim. O nähil aýat? Eşitmänmidiňiz? Bunyň gyrkahry. Kimiň? Ýowyň. Wah! Ýaşy. Bu nähil beýle bolýar? Arkada duýtarly adam lampa özüni aşağı koyurdu. Ol köpegülüň ýanyna baranna ýene de bozuldy. Vay! Vay bagtyma gara çekildi. Ay, elim bilen öz bagtymy ýatyrdım le. Goý tepegül. Ağlama. Bu boljagy işdirdi. Yok, sen maňa goý diýme. Menin de ömrüm kertilýän çeýinräpler geçerin. Sen maňa ağla diý, ağla. Oh, bari özümden boldular. Özümden. Ah, pälimden tapdım le. Meninle ağlaplar öterin. Oh,
Maňa bu zatlara aýtdyrmajak bolsaňyz dilimi kesin, dilimi. İçime sığdırıp bilmenle. Dilimi gırkın, men dilimi gırkın, dilimi. Bu sadi yogo alaşasyny berip, yola salyp göýberen adam, oğlunun kanları ulan ayalyň ağsyna ihsaslanyp gitdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz Oraz Murat Gurdow bilen Kasym Nurbatowyň Dilimi 40 atly radioýuny dinlediňiz. Gatnaşdylar hemde roller ýerine ýetirdiler. Ýow bagşy artist Jumaýat Muradow, Töpegül Täçbeýew Gapurowa, Gözül artistka Ene Bayramberdiýewa, Awadan artistka Akça Jumadurdiýewa, Durdum Akdymow artistler Niýazyelli Gurbanyýelliýew, Murat Niýazow, Bayram Gurbanow. Radioýuny alyp bardy Arap Gurbanow. Aýdymlary bagşy Ananya Nurýagdyýew ýerine ýetirdi. Radioýuny goýan Jumaýat Muradow, set operatory Çary Geldiýew.